Şuny ýaly waka gerekkä biýde özara bir düşünseň bolany. Düşün, düşünş, bir gürleş. Häzir öýe barýas ýene waka, nerwiçit edip ne çörek iýýän. Men kän düşündirjek bolýan-ow. Düşünäý diýýän, düşündirjek bolýan. Goýaýda, özüň günäkärsiz duýmaýda şu wagt. Halypa, hiç hili ýagdaý düşünişer ýalak däl. O joram baram ahym. Oňa şeýdip duran laýk basaýypdyr-a. Indi sen Aý, gitme. ol laýk bar-a, ol TikTogyň dilinde laýk, hä? Aslynda, ol jorasy bar-a, üç-dört sany oglan ýazyşypdyr-da, tanaýan oglanlaryň bilen-aý. Onuň oň bir söýüşýäni bar, bilýäňmi? Söýgüli, ýürekden söýgüli ýeke bolmaly. Bir bolmaly diýdim, ol laýk bolmaly-da, TikTogyň diline laýk. Meň dilimde başga zat ol. Onnoň laçyna basan oduň näme? Ot. Indi ot. He, ol ana bir Ýanyp sany. duran ot bolýar, şony ugradypdyr. Birki sany dostum ýakypdyr. Halypa birki sany dostum ýakypdyr ol. He, aldapdyr-da. Düzelmeýär sen, Senem, senem bir gün ýanarsyň diýip ugratdym men. Senem bir gün ýanarsyň diýip ugratdym men. Oýnamaga bolamok-a. Birin ýanyp ýören Diňe özüňi aklaýaň, diňe özüňi aklaýaň. Bolýa, bolýa-la ýok. Sekizinji martda hemme kişi söýgülisinden, ýoldaşyndan gül aldy. Men näme edendirin öýtýäň? Şeýdip oturdym ýeke özüm. Gülem görmedim, sowgadam görmedim. Alyp ugrasaň bolmadymy? Ýok, gyl gidip liçkada ýazyşýar gyzlar bilen. Wah, men seni bar-a gülden owadan görýän. Düşünýäňmi? Ondan saňa degmeýän zat getirip saňa berip bolmaz-a. O nähili degmeýän zat? Seni gülden owadan görýän. Diňe bahana gözleýär halypa ynanma muňa, ynanma. Bile saňa gül gerekmi? Hawa maňa gül gerek. Bolýa şu. Tur ondan, tur ýeriňden. Ýör, tur ýeriňden. Ýör. Bizem Ýör halypa senem. Muňa-da alyp berýäňmi? Hawa. Ýör. Alaýyn-da o zatlary. Alyp berjek bolsaň gitjek kerwen meni aldap alyp gitýäňmi ýa? Boldy ýör how ýör diýdim-ä how. Gepiň gelmese bolýa. Me. Owadanja eken a bu. Bolýamy şu? Maňamy? Hawa bolýa. Getir alaýyn-da. Ýok dursana how. E, baryny berjekkä bir ştugyny berjek how. Gerek däl bir ştuk görýäňmi halypa ýeri Aý bir kesam bir bara bir ýerlerden getirdiň ştak how nähili adam how bir indi şunça ara tapjak bolýan bir Aý. Me how me me me. Bolýa şu gezek bagyşlaýan seni. Waý muň ysyny. Bagyşlamanmaý bundan berseň ömür gürleşmeýän adamlaram bagyşlaýar bir-birini. Ene mähriban dostlar. Operator azajyk yza süýş dost. Ene mähriban dostlar, Gurtluda ýörite ene Kesha Flowers ýörite bir näme bu dostumyz bar aslynda-da romantikda özem. Hemme däl ol däl ol. Ýa şeýle. Hemme däl ol däl ol. Ene şuň ýekeje özem hemme däl. Şonuň üçin ýörite Bir näme aşyklar üçin aladasyny etmeýän oglanlar bolýar-a söýgülisiniň aladasyny etmeýän oglanlar üçin şolaň aladasyny edip Gaty görýänler bagyşlatýa men ýaly. Ene gül magazin açdy ýörite aý näme bizä köpülenç bar-a öýdäkiňi uklamaga ýetişeň ýok işler bilen bilýäňmi Keşam ugrat. Hawa keşam ugrat diýip jaň etmek üçin gaty gowy. Maslahat berýän, ine aşakda nomer belli hökman gel oturmak gerek däl, jaň edýäň özleri dostawka edýär. Taýsyz, amatly baha. Diňe bu däl-ow. E, bulam bar. Muňa dagy seret. Şonam maňa alyp berjekmi? Ýok, goý, goý. E, gowusy kime sögüşäýeli, sögüş geleli. Şonda arzan düşýär sen maňa. Laýkam bas, odam ugrat, aňyrkydan alyp beräý-dä maňa. Muňa seret-ow. Käşe saňa bärräk bererin. E, muňa seret-ow. Eý ýöne erkek ýaly bahasy arzan eken şoň. Bahasy gowy eken, amatly eken. Muňa seredow. Spalny. Alyp bermejek bolsaň goý ýerinde. Eý göterip bileňok sen muny. Şoň üçin. Habarlaşyň aşakdan nomer goýýas.